Eje bolýa bor, özüň ýadat, aýdyň Hudaý ba ýadat mo. Bollam diýilýän şu. Saňa ýakasyn. Bolýa. O ejem. Bolar, bolar ejem jan. Onam alaýynmy? Bor ejem, bor. Häzirjek barýan. Inim, geldiňmi? Hawa. Näme üçin keýpiň ýok? Ejemi göresim gelýär, agam. Göz açyp, ilkinji görýän ejeňi gözüň ýumulýança görüp bolsady. Näsini aýdýaň? Jiglim! Aýlyk alnandyr how. Oho. Gidýäsmi? Gidýäs. O ýer onnoň nirä? Nirä bolsun, ejemiziň palawyny iýmäne. Eý, aý. Men gaplaryny ýuwup bolaýyn. Senem indi öýlenip, gaplary gelnejeme ýuwdurmaň aladasyny edäý, agam. Aý, bu öýlenensoňam özi ýuwar ýörerle muň bar-a. Haý, kömekleşmeli bolar-a, how. Bar-aý senem işiňi çalyşsana. Gideli. Nas çalsyn. Bismillah. Ýa bismillah. Ejemjanyň palawy-da. Sag bol agam. Ejemiň ýerine durup seredýäniň üçin. Köp sag bol. Agam bar diýip begenýändir agam. Oglanlar işdäňiz açyk bolsun salowmaleýkim. Waleýkim salam. Sag bol. Ýyl bile bolsun. Tüweleme şul oglany tanadym. Iniňiz öýtýän. Hawa hawa. Häli ulagymy bejerip berdi tüweleme. Zähmetsöýer iniňiz bar. Hawa agam bir ýerde durulýan däldir. Ejemiziň naharyny ýatlatýany üçinem köplenç şu ýerden iýip içýäs. Tüweleme menem şu ýeriň eýesi. Ejemiň naharyny ýatlatýany üçin şu naharhanany açdym. Allah uzak ýaş bersin. Ejeňizi söýýändigiňize häli gözüňizdenem gördüm. Haçan? Häli ussahanada ejeňizi jaň edenini gördüm. Aa. Meňem ejemiň aýrylanyna alty ýyl boldy. Alty ýaşlyjaja gyzym bar. Ýöne gyzyma Ejemjanyň ady dakylansoň ejem diýäýýän. Bagyşlarsyňyz işdäm açyk bolsun. Çagalygymyň lezzetini duýmadym Men hiç haçan çaga bolmadym durmuş Ulular deý eklenjimi goýmadym Men hiç haçan çaga bolmadym durmuş Ulular deý eklenjimi.